Türkmenler Orta Asya'nın hakiki Türk nesillerinin biridir. Türkmenler Geň mantagasynda Şamali Türkmenistan, Şomali Garbiýe Gazdagistan, Russiýanyň bir böleklerinde, Özbekistanda, Şomali Garbiýe Afganistan we Şomali Şerqiýe Iranda ýaşaýarlar. Türkmen milletiniň gepleýişleri türkmendir we dinleri de Sünni İslamdyr. Türkmenleriň köki oğuzyň bir şahalarıdyr. Türkmen milleti gadymdan Seyhun rudunyň we Derýaçy Harazmyň çöl meýdanynda çarwa durmuşda ýaşapdyrlar. Bir bölek oğuzlar Göktürk bilen hukumeti dargandan soňra Moğolistanyň Orhan mantagasyndan Aral we Sirdarya mantagasyna göçüpdirler. Aral we Sirdarya häzirki wagtda Gazdagistan we Özbekistanyň Merdi mantagasynda bolýar. Türkmen ady Hejriň 5-nji asyrda Fars we Arap çeşmelerinde ýazylypdyr. Ilkinji döwürde Türkmen ady musulman oğuzlaryň göçme taýpalaryna aýtýardylar. Häzir wagtda türkmenleriň jemgyýetiniň köpsi Türkmenistanda ýaşaýarlar. Bu Afganistan ýurdunda, Özbekistanda, Gazagystanda, Pakistanda we hemde İran ýurdunyň özünde 2 million nefer medende türkmen bar. Olada Golestan vilayetiniň Türkmen Sahra mantagasynda we Horasan şomalyň Raz we Jergelan şäherinde ýaşaýarlar. İranyň muhim türkmen şäherleri Bender Türkmen, Gonbedi-Kabus, Kelala, Akkala, Gumishan, Marawedefe we Inçoburundur. Türkmen medeniýetinde däpler köpdir we hemde asyl sazlary dutar bilendir. Türkmenler köp taýpalara bölünipdirler we muhimterin taýpalary Teke, Yomut, Göklen, Salar, Çowdar we Ersaridir. Türkmenler tarihiň içinde muhim döwletleri we nesilleri esaslandyrypdyrlar. Şolaryň arasynda Seljuklar, Gaznawiler, Gajarlar, Afşariler we Osmaniler hem bar.